السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث إلينا أفضل الخلق على الإطلاق، واختار له سبحانه وتعالى من نساء ليبنين بيوت النبوة وينشرن عنه سعة الأخلاق، فوقفن بجانبه معينات له في حمل كل أمر شاق، فهن أمهات المؤمنين ورحمة للعالمين في كل نطاق. وصلى الله على نبيه محمد وعلى أهل بيته وتابعيه من كل غرب وشرق. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله مولانا العظيم. Adamdan 18 min alemni yoktan bara getiren, hemmemize Halik o Malik bolan, Subbuhun Kuddus olan Hak Teala hemmemizin taat ve abadat, hayrat ve ihsanatlarımızı öz ulu dergahına kabul eylesin. Edep bilen, ihlas bilen üşüptür Hudayın öyünne poşça perdedeni otursunuz. Hudayın sözünü, Peygamberin sözünü olun içerisinin başından geçen yağdayları eşitip de yaşayışımıza ders alarsip geliyeniz, öylerde oturup kulak asyanız, şu vağılları, şu üşmeliği izarlayanız, Huday Teala iki dünyanızı avad eylep, göreceğinizi kavluğa aylandırsın inşallah. Sire-i Ummehatel Mu'minin adlı oturuşun 106. bölümünde inemiz Hazreti Bibi Ayşe'ye Sıddika radıyallahu anha şol buzurgavarın yaşayışını alıp gelişimiz geçen hafta ve bir hafta ve nece hafta gelecek el-eyyamul akhira inimiz Hazreti Bibi Ayşe Sıddika'nın ahirki gülleri öz mehbubası ve maşuğası, öz yan yoldaşı adamsı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan ayrılışıp juda düşecek gülleri Peygamberimiz sarqavlap, merizlap, qatı kellağır deyip de düşükte yatan gülleri, şo gülleri, şonun gurrunlarına aydık gelişimiz biraz deslavından başlasam geçen heften gurrununu Haccatul Veda oldu diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam nice min sahabası velen Beytullah'ını tavaf eylep Safa Marwa'da yürütüp Arafat çölüne çıkıp Mina dağına gidip şeyle hac edip ulu sahabaları velen farz hacetini bitirip öwürlük geliyaka bir ayet indi diye. Şol ayette Huday Teala aytti: A'udhu billahi mineşşeytanirracim. El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam dina. Şugun sizin dininizi bitevledim diptir Huday Teala. Ve ni'metimi kamil edip bitevledip sizlere berdim. Ve sizlerden İslam dinini kabul ettim dedi. Sonra şu ayetiyle hemme sahabeler hoş oldular. Hay bizim dinimiz inni kamillanni, inni bitevlenni, hemme ahkamlar inni yerleşti cayına, halal neme, haram neme, günah neme, sogab neme, hemme zat Kur'an'ın üstü velen, Peygamber'in sözleri velen, eden işler velen, sayhallı olup inni kamillenni, ay bizim dinimiz bitevlenni aydıp hemmecikler hoş oldular bana. Hemmecikler de yani bir ay tuttular olgunu, bizim dinimiz bitevlenen onu hoşluk ettiler. Ama şovillerde yekece bir adamın
yüzü aşaktı. Narahatlık yüzünde vardı. Nahoşluk yüzünde vardı. Kim? Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa'nın ataları, dädeleri bolgan Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh. Ol ya Reba vefa yüzü däni rengi ütkep narahatlık çehre bilen görünürdi. Ohum muňa aýtdylar, ey Ebu Bekr diýdiler. Oy näme sen narahat bolup ýaňşullym? Renk yüzüň ütkep. Bugun hoşluk günü, din bitewlenen günü, şeriatymyz kamil bolan günü. Onna Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýtdy, "Yo, siz düşünmeýäňiz muny" diýdi. "Hâzâ na'yu Rasulillah." Bir peygamber zanyň ölümden habar berýärligi mi diýdi. Her zat kamillense bir tarapdan nakıslanýandyr diýdi. Her zat bitewlense bir tarapdan kemelip başlaýandyr diýdi. Tahda diýdi, biziň dinimiz bitewlenli, belli bolýar bir yer kemeljek bolmalyny demmeýlik diýdi. Men gorkýan, eger de bolsa şu peýgamberjan aramyzdan gitse gidajaga diýipdi, şo ýadyma düşýär diýdi. Hiç bir sahabanyň ýadyna düşmeýän gaýgy ýara bawafa bolan çyn söýgüsi ýüreginde tolkun bolup duran Ebu Bekr Siddiq enemiz Hazreti Bibi Ayşanyň dädesiniň ýüreğine düşdi şu görüň. Şonuň aýdyşy halyda Peýgamberzan aleyhissalatu vesselam 63 ýaşynda Safar aýynda mübarek kelleleri ağrıp başladı. Yine de kalimat yarav badi meni şuhadayı Uhud'a karşın alıp gidin deydi. Şu güllerde, şu merid serkavlap yatan güllerinde. Ohum hal Uhud uruşunda şehit bolan Hazreti Hamza radıyallahu an ve beyleki şehitler olaryň mazarlygyna barıp, olaryň yer başyna barıp, olara ayet tawhid okuyup, dogalar edip, "Ohum assalamu aleykum ya şuhadai Uhud, entumus sabiqun ve inna inşaallahu bikum lahiqun ve inni inşaallahu bikum lahiq." Allah'ın salamı size bolsun ey Uhud urşunda şehit bolup yatarlar. Siz bizden öňçäk dünýeden geçip gitdiňiz. Bizler hem siziň iýiňizden ýetip barjakdyr. Ve inşallah men hem siziň iýiňizden ýetip barjakdyryn diýip aýtdy diýe. Hom şondan ziyaratdan öwürlik gaýtdy. Ýolda kän gözünden düwme ýaşlar gaýdyp ağlak gelýärdi diýdi. Soradylar, "Ma yubkika ya Rasulallah?" "Ya Rasulallah, näme bagat gözüňden ýaş akytdyň? Näme şeýle ağlaýarsyň?" Onna Peýgamberimiz diýdi, "İştaqtu ila ihwani." Ay dogonjuklamy hewäs etdim diýdi. Dogonjuklamyň diýdaryny hewäs etdim. Dogonjuklama sataşasym geldi diýdi. Onna "Awalasna ihwanak ya Rasulallah." Sahabalar aýtdylar, "Wa biz sen ýanynda bar da, mege biz seniň dogonlyň däme näme?" diýdi. Peýgamberimiz aýtdy, "La." "Ýok" diýdi. "Entum ashabi." Siz meniň sahabalarym diýdi. "Amma ihwani fa qawmun ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni." Men dogonjuklam diýdi. Bir tohor adamlar iken men alan dünýeden ötüp geçemden soňram dünýä geljekler diýdi. Meni görmäni maňa iman getirjekler diýdi. Maňa sataşmany men iýime düşjekler diýdi. Men sünnetimi tutup däni ýolumy iýdarlajaklar diýdi. Şol zamannäki gelen imanly dogallar, şolar men göresim gelýär, şolary sataşasym gelýär diýdi. Yani ey musulman oğullar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu zaman bizim didarımızı hevas edipdir. Şu zaman bizi sataşıp gelipdir.
Hudaýdan dilýär. Belkim Peýgamber zanyň hewasyny Hudaý Taala o dünýede bizler bilen bile sataşmaklyk hewasyny Hudaý Taala Peýgamber zany ýetişdirsin. Ve şu dogan üstü bilen bizlere de nesip etsin ol didar mübareke, ol liqae buzurg, ol Peýgamberjan aleyhissalatu vesselama sataşmagy Hudaý Taala bizlere de nesip eylesin inşallah. Niçin 1000 ýyl soňra 1400 ýyl hurda soňra gelip onun ýaşaýyşyny, onun maşga zenanalarynyň ýaşaýyşyny kulak asyp da görmäni oň şowguny gözlerden ýaş akytýar. Belkim onun didaryny Hudaý Taala kıyamet gününe biziň hemmämize öýçörlerimiz bilen bile Hudaý nesip eylesin inşallah. Öýünne ýatdylar. 3 gün galanna zenanalaryny, maşgalalaryny üýşürdiler. Ata'zununani an umarriza fi beýti Aişa. Ey maşgalalarym dedi. Ejaza berseňiz men biwa Aişaň otogunda boljak. Men meriçiligimi şeýle geçirjek, ahir ömrümizi şeýle geçirjek dedi. Enelerimiz geçen heftede gurrun aýtdyk. Ýüregi ak, hoş bolup, ya Resulallah sen nirde hoş bolsaň biz şonda hoş diýipde enemiz Hazreti Biba Aýşaň otogyna alyp gitmeli boldular. İki sahaba Hazreti Ali ibn Abi Talib, Hazreti Fadl ibn al-Abbas radıyallahu anhuma her haýsy Peýgamber zanyň bir goltugyna girip meni enemiz Hazreti Meymuna radıyallahu anhanyň öýünden Hazreti Biba Aýşa radıyallahu anhanyň öýüne otogyna eltdiler. 3 gün ölmeden, dünýeden ötmeden 3 gün öň çäkdi. Ahyrky 3 günni Biba Aýşaň öýünde boldy. Sonra alyp barýadyk, alyp barýa kala ol otokdan ol otoga sonra eýwanyna palyna mübarek aýaklaryny galdyryp ýürümäge yskyny ýok. Mübarek aýaklary ýere süýrelip eltilip barylýady. Sonra sahabalar ki daşardan gördüler Peýgamberjan şu ýagdaý bilenläni. Sahabalar on goltugyna girip göterip alyp barýala. Ulu gaýga galylar. Mâzâ ahalla bi Rasulillah? Mâzâ ahalla bi Rasulillah? Wah Peýgamberjanyň näme boldy gaby? Wah Peýgamberjanyň näme dert sataşdy gaby diýip gaýga galylar diýe. Hazreti Biba Aýşa Siddiqa diýe, men otoguma geldi. Gaty kızgın bedeninde vardı. İlin yakıp duran, ilin pişirip duran kızgın bedeninde vardı. Mübarek maňlaýlarynyň bir der akardy. Lem ara fi hayati ahadun yatasabbabu araqan bi hada şekl. Häzir kunçellin bir adamyň şeýdip derleýişini görmäpdim. Hey wara gaty der basypdy Peýgamber zany. Kızgın bedeninde vardı. Kızgının derdinden la ilahe illallah inne lil mevti lesekarat. Hudaýdan başga Allah ýokdur. Hey oy ölümüň awulygyna gat güýçlümüşdik diýip şeýdip däni. Kızgyny jyda bilmän şey diýip oturdy. Menem ýetişdigimden falak nas okuyup mübarek Peýgamberjanyň ellerine aýalaryny dim salyp öz aýalaryny mübarek ýüzlerini gursaklaryny çekerdim. Şeýdip duqaq daşardan bir kalmagallar sesler geldi Peýgamberjana diýe. Ohm sorady. Ya Aýşa, ey Aýşa biz ses näme diýdi? Bu kalmagal nämenki diýdi. Onda ya Resulallah yakhafuna aleyke. Ya Resulallah diýdim. Sana gaty gorkdular. Sana bir zat bolarmy kadip däli? Negaran boldular sahabalaryň. Şoňa däni qyýqsyg edip kalmagal edip mescidine üýşüp oturýarlar. Peýgamberimiz şonda aýtdy. Hariqu alayya min sab'i qirabin lam tuhlal awkiyatuhunna la'alli ahadu ila an-nas. 7 tane humdan
Häzir agzy açylmadyk. Häzir gafagy däne açylmadyk. Üstüne örtülen bismillah diýip oklanan parça, daňyk häzir çözülmedik. Häzir içine el batyrylmadyk, gap batyrylmadyk. Yani arastaja duran suwdan 7 humdan suw allan gelin. Men üstüme bir akydym. Biraz kızgınım köşüydün. Bir hal ýagdaýa bir gelsem, bir hal ýagdaýym ganymatlaşsa, bir sahabaların arasına varıp bir gurrun berip bilansam diýdi. Şondan eglemäni 7 humdan olokon kuýda, olokon suw gapdan häzir el batyrylmadyk. Gafaga açylmadyk kuýdadan näni suw alyp geldiler. Peýgamber zanyň üstüne akydylar. Peýgamberimiz bir hal hawasy açylyp eginmasyny çalyşyp, şondan näni sahabaların gerşinden asylyp mescitlerine bardy we gurrun berdi diýe. Minber mübareketinde oturup Hudaýa hamd we sana aýdandan soňra ashab-ı Uhud'a salatu salam berdi. Şuhadaýa Uhud'a Uhud urşunna şehit bolanlara kän dogalar edip Hudaýdan magfiretler dilep dogalar etdi diýe. Ohum aýtdy eyyuhan nas diýdi. Meniňe wagtym golaýlan ýaly diýdi. Her kime däni bilmäni bir şallagym bilen, gamçym bilen saýyn bolsam, bir gamçym däni şoňa degen bolsa, şonu eviyet azar bolup düşen bolsa diýdi. Ina bedenim diýdi, ina gamçy diýdi. Gamçyny degiriň maňa diýdi. Eger biriňize däni yamallan bolsam, biriňize söwgün bolsam, gelin aha diýdi. Men şulada menden haklaşyň diýdi. Eger biriňiziň malyňyza degen bolsam diýdi. Gelin şulada öwürüp bereýin diýdi. Kän zatlar aýtdy. Sahabalar hiç kim kalmadı, kellesin kaldırmayan oturdular. Bir mawga peýgamberin soňra menden qyyn görelmek hada diýmän, menden qyyn gören bolmaz diýdi. Men ak bolup Hudaýa garşy gideýin diýdi. Ondan soňra öýlen namazy wagt bolup öýlesini okuyup berdiler. Soňra ýene de çykyp däni hutbasyny okuydy diýe. Eyyuhan nas كأنكم تخافون علي Güýä siz menden gaçy gorkýan bolmalyňyz şeýlemi diýdi. Onda Havwa ya Rasulullah diýdiler. Onda eyyuhan nas inna maw'adakum ma'i laysa ad-dunya maw'idukum ma'i 'inda al-hawd. Men bilen ýaşajak ýeriňiz bu dünýä däl ahirim diýdi. Maňa sataşak, maňa diýdarlaşak ýeriňiz Kıyamet gün Havza Kowsar'ın düýbünde diýdi. Meniň ummatym bir sizlerde ahirim diýdi. Ta kıyamata çellenläni men ummatym gelip geçip durjak diýdi. Hemmeňiz bilen diýdarlaşyk ýerim kıyamet günde Havza Kowsar'ın düýbünde diýdi. Ohum şonna tapşyrgalaryny tapşyrmany durdy. Eyyuhan nas Allah fis salat Allah fis salat. Ey adamlar diýdi. Hudaý üçin tapşyrýan, Hudaý üçin tapşyrýan namazlaryňyza gaýym boluň diýdi. Hudaý üçin tapşyrýan, Hudaý üçin tapşyrýan namazlaryňyza gaýym duruň diýdi. İzinden ýene tapşyrdy. Eyyuhan nas ittaqullaha fin nisa. İttaqullaha fin nisa. Usikum bin nisa'i hayra. Ey adamlar diýdi. İkilenci tapşyrygym sizlerge zenan oglanşoňyz diýdi. Ayal maşgalaňyzdan Hudaýdan gorkun diýdi. Ayal oglanşoňa zulmetmeden, oňa zon aýtmadan, oň hakyny iýmeden Hudaýdan gorkun diýdi. Men size zenanalarınızı, maşgalaňyzy size tapşyrýan nipdäni tapşyrdy diýdi. Ohum izinden aýtdy eyyuhan nas
İnne abden hayyarahullahu beyne dünya ve beyne ma indallah fahtara ma indallah. Ey adamlar dedi. Hudaý Taala bir bendesine iki zady ihtiýaryna goýupdyr dedi. Halasaň şu dünýede ýaşagyn dedi. Halasaň da o dünýeden gel men ýanyma, men ýanymdaky zatlary görüp begelle diýip aýtdy. Ol benne de Hudaý Taalaň ýanynaky bazatlary begelläpdir dedi. Şonda adamlar däni häzir düşünmäke bu benne kim bolmaly bu Hudaýyň tapşyrygy bolupdyr. Bu dünýäýä o dünýäni begelledilerine o dünýäni begelläpdir. Häzir joňklaryny gaçmaka orta aradan deslap, müňürüp ağlap, müňürüp ses bilen fedeynâke bi âbâina, fedeynâke bi ummahatina, fedeynâke bi evlâdina, fedeynâke bi ezvâcina, fedeynâke bi emwâlina. Vay atalımız sana kurban bolsun, enelimiz sana kurban bolsun, oğlun uşağımız sana kurban bolsun, zinana maşgalamız sana kurban bolsun, malımız, mülkümüz, canımız, yoğumuz, barımız, yoğumuz sen fedan bolsun ya Resulallah deyip ortadan kalan Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh bollu diye. Sen bizim aramızdan gideceğine aydiyarsın ya Resulallah deyip evvelin adam jonkuna gaçyp düşünen şo boldy. Soňra ku sahabalar da aňlaşyp däni gıygyrşdylar. Şonda Peýgamberimiz aýtdy: "Ey adamlar" dedi. "Siziň araňyzda her kim maňa ýaxşylyk eden bolsa" dedi. "Ýaxşylygynyň jogabyny men gaýtarandyryn ýaxşylyk bilen" dedi. "Men jobran edendirin, öwezini däni dolandyryn" dedi. İlla Ebu Bekir lem estati mukafa'atuhu fetaraktu mukafa'atuhu ila Allah azza ve celle. Yekici bir adamın dedi eden yaxşılıklarını men şu dünyada jobran edip öwezim dolup bilmedim dedi. O da şu Ebu Bekir Siddik dedi. Min eden yaxşılığı, min eden mehabbeti, min eden nani himayeti, min arka çıkallığı dedi. Men on däni eden yaxşılıklarına yaxşılığı jobran edip bilmedim. On yaxşılığını däni Hudaýa tapşyrdım dedi. Hudaýa owazyn dolsun ey Ebu Bekir sana dedi. Sondan aýtdy: "Her kim öz hayatından mescide bir kafa açygyly dedi. Hemme kafalar baglansın dedi. Fakat yollan gelýän kafy bir de Ebu Bekir Siddiq'in hayatından açylan kafy açıqlık alsın neydi? Beyleki kafalar her hayattan bir kafı däni mescidin hayatını açıqlı. Beyleki hemme kafalar bağlan. Ol yollun gelýän kafıdan näni girin deydi. Fakat deydi Ebu Bekir Siddiq'in hayatından açılan kafı ta kıyamete çellin açıqlı dursun deydi. Eden yaxşılığını bilen bir jobran bolsun, owazyna bolsun deydi. Gurrunu ştada koýaýynlar ey musulman oğullar. Peýgamber janyň ahir umri şerifinde mübarek kellelerini sarıp minberinde oturup däni ummatyna eden tapşyrgylarynyň üstünde biraz gözüň açmaly bolýar. Ola kon tapşyrgy bula. Eyyuhan nas Allah fis salat. Evvelin tapşyrgysy namaz. Hudaýa ananan bolsaň okuýun. Peýgambere ummat bolsaň okuýun. Kıyamata anamyň ma bolsa okuýun. Peýgamber zannany ahirki tapşyrgylar şu namaz boldy. Namazyň tapşyrgysyny, jamaatyň tapşyrgysyny geçen hepde mufassilin gurruna geçdi. Amma ikilenji tapşyrgy: Eyyuhan nas ittaqullaha fin nisa. Usikum bin nisa'i hayra. Ey adamlar, zinanalarınız mawrutda, ayal maşgalalarınız mawrutda Hudaýdan korkun deydi. Olara zulmetmeden, olara zor etmeden, olara iciz görüp däni, olun vazifesini, hakkını bitirmesilikde Hudaýdan korkun.
men siz ummata zinana ayal maşgalalarınızı tavşirýänlik geçti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ahir ömürde Peygamberzanyň tavşyrgyzy da. Yaşayışda 3 tüýüslü erkek ba. Bir tofor erkek ba. Zinanasyny däni beter gawwarya. Beter motuyor zinanasyna. Ve itaatta hattınlanam aşırya. Qawwarya. Amma hatta endadasynam kärrek qawwarsy. Hatta Hudayo peýgamberiň däni buyrugyny gaýtaran zadyna da zinanasy derekli ejizdir ya. Zinanasynyň mehabbeti ya kork ya işim yok. Hatta ezafa haşırya. Hatta günah-ı masiyet bolsa da edaya. Ay zinanam hoş bolsun, ay şyle gülsün. Şunur üçin hatta Hudaýyň buyrugynyň geçýä. Hatta enesine, atasına jogap gaýtarýa. Dogollar bilen gatnaşmaýa, dogollaryny öýüne getirmeýä. Yok. Ol zenzelili. Ol çyn zinanaga däni elin nahar bolmak, zelil bolmak. Biziň aýdýanymyz bu däl. Amma bir tofor adamlar bolýa, ikilenji bölek zinanalaryny asla äskeren ok. Asla ehmiyet beren ok. Adamça hesap etmeýe. Bagışlan aýdýan, guýa bir qırnık, bir keniz öýüne gelen ýalag edip görjek bolýa. Guýa bir kärger kul tutulan ýalag edip görjek bolýa. Bagat gururu wa, bagat meniyeti wa. Azan zinana bilen bir ýerde oturşmak, gülüşmek, bir aýbon nenk öz ýanyna. Çağasyny götürmek, bir öýüň işine däni arkalaşmak, bir olakon ar bilýä. Ve bagat zulümler, sütümler edip, hatta ilgallırmanınla hiç atça bilmeýä zinanasynyň üstüne, gurrun Peygamberzanyň tapşyrgyzy ve biziň düşündirip aýdajak yerimiz şu bölek. Şu bölek adamlar. 3 bölek adam ma dedim. Bir toforlary hattan aşyrýarlar. Mehabbetinna, aşkynna, sevgisinna, korkusunna ol derde degmeýe. Bir toforlar däni zulm bilen, sütüm bilen zinanasyny hiç satsa ehmiyet beren ok. Bu da derde degmeýe. Amma üçlenji öyle adamlar, inki behterin cennet sıfatlı adamlar hatta endadasyny hem mehabbette hem Hudaý üçin kahretmede den gözleýärler. Yani näme? Zinanalaryny gowurýa, mehabbet barysyny kökezýä. Olar gowurmada däni hiç mawga ar etmeýä. Olar bilen oturşmada, gülüşmede, hatta çağılaryny saklaşmada, öý içerini arasalaşmada kömekleşip arkalaşýa. Amma bir günaha garşyn gitmeli bolsa, Hudaýyň söýmedik ýerine qadam atsak ýerine de gaty qaharly zäherli adam bolup durýar. Ya wörsen zinanasy enesi bilen bile dawalaşjak bolsa, dogollary bilen bile kine oklajak bolsa, şu taada däni bir yamanlyklary özünden etjek bolsa, o taada diget daýagdyr ya. O taada diget däni zinany öz zaýyna, ene öz zaýyna, dogon öz zaýyna, her haýdyny öz zaýyna goýýar. Yani terezin bir tarafyn agraltmaýar, bir tarafyn yeňiltme bilen. Şol adam merde meýdan. Şol adam jaý cennet. Şol adam iki dünýesi berilen adam şola musulmanlyk bolma. Amma ýanky Peygamberzan aleyhissalatu vesselam'ın gaty kän tapşyran zady. Hatta Hazreti Katada radıyallahu anh näme diýdi? Ahiru şey'in tekelleme bihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittaqullaha fin nisa ve ma malakat aymanukum.
Peygambercan aleyhissalatu vesselam ahirki keplep mübarek ağıllarından çıkan kep ölüm düşeğinde yatıp can qarqara gelip ay indi tökönlü deyip däni ahirki sözlerini kulak koyup däni eştellerine Peygamberimiz sonra da ittaqullaha fin nisa dip şon tafsirip barýa dedi. İnniki hefte men on kamil edip aydaryn. Namazı tafsirdi, bir de zinananı tafsirdi, bir de ilindäki qalan kärgeri tafsirdi. On inşallah inniki hefte mufassal girişer. Yani şu hefteki vurrun ahir demlerinde da mübarek doğduklarından yani ses çıkardı, kulak koyup eşteğinde eştiliyadi. İttaqullaha fin nisa dip tafsirip barýady. Kimler üçün tafsirdi? Şol yankı üç bölüğün ikilenincisi. Ki bir tofar adamlayı ki zinanasını adam hesap edilir. Zinanasında da bir canma, bir his var. Zinanasında da bir hoşluk var. Bu zatları derk etmeyen adam. Öz yanına ak maye bilen gelen, ak kefen bilen çıkıp gider deyip de yani etiraz etmeyene cahil yok. Haybi zindigisin koyup gitmeyene cahil yok. Ne zulüm setemde olsa cıdak gezmeli deyip şu tür bir fikirleri var da bir toparlan. Bir kenizo kırnık alan yalak edip öz yanlarından özü ay bular bir nakıs ahirim. O peygamber mege nakıslık geçmedi mi deyip ayıp edip öz yanından mesela zinananı nakıs bilen bolya. Amma ştada men sana aýdýaryn ey musulman dogan. Eger kelläňde aklın ma bolsa kulak as. Eger zinana nakys bolýan bolsa, sen ondan nakysrakdyrsyň. Näme dip? Şon bir nakysdan kamil dünýä gelmez hiç asanma. Eger zinana nakys bolýan bolsa, sen ondan nakysrak, şon nakysdan kamil dünýä gelýän däldir. Sen bir zinanadan dünýä gelendirsiň. Peygamberzanyň aýdýan namazynda naqslar var. Bir aýda bir näçe gün ya aradalarını bir tutubilmäni naqsy var diýen sözlerini gelip sen pitat edýäni bular naqs diýip öz ýanyna insaniýetden kemelçek we şey diýip de özüňi diýäni bir gaharly zäherli diýip kököjek. Öz ýanyna erkekligi gurur bilen biljek bolýar. Erkeklik merdanegi däni, meselen şoňa zor aýtmada, öý içerinde zulmetmede, şolaň däni, şolara ähmiýet bermesinlikde, hay bir gahar zäher bilen näni sataşmaly, kepleşmeli, murtun tawlap getirne, bolmayan aýdýanym bolmaly, onu edersiň, bunu edersiň, gidersiň, gitmersiň, tamamy öz zorunun eteğine saklacak bolya, o şey dip de özüne mesela erkek diyecek, o bir zinana ahirim diyecek, o hiç yerde bunu gözleyecek değil, iyi diyecek de, hatta iyi biçkisini hor koyacak, hatta eginmasını hor koyacak, bir şeriatın beriyancı hakkını verecek deyden, hiç yere alıp gidecek deyden, hemişe öyde yek özünü koyup, öde yalan yerine gidip gelecekten, ve hiç açanda da öyün işlerine ähmiýet berjeklerden ve eger yani bir öyün bir zadyna kömekleşasa onu öz ýanyna zenzelili dip at beripdir. Men zenzelil däl ahirim dip hat hamala öz bagyryndan önün bağlasy çağany saklaşak däden. Has bir näçe öýlerde ki üstüne näçe çağalar bolupdyrlar. Peýgamberiň ummatyny köpeltmek üçin aslan çağany gözejekden, iýjekden we on çağany almakdagy bir ulus zenzelili bilipdirler. Şo dogollar aýdýan kulak as. Eger däni öýüň işinde kömekleşmeklik zenzelillik bolsaydy, Peygamberimiz hiç haçanna onu etmezdi. Amma enemiz Hazreti Bibi Aýşe Siddiqa radiyallahu anha aýdýar, Peygamberimiz däni öýüň işlerine kömekleşmede, odun çapmada, koyun sagmada, hatta içeriğine ara salamada, hatta çağıları güýmäp saklamada, hatta aktıcıkları gelenne gerşine mindirip, hatta dört ayak bolup arkasını mindirip,
ni'mel cemelu cemelukuma ve ni'mel rakibani entuma. Hey vay minip yören düýäňiz nagat gawy. Hey bu düýäňizin näki oturan oglanlar nagat gawy diýip täni gülüşdirip, begenişdirip täni begendirerdi. Eger çağany saklamak, öýçerini aratsalamak, mal dawarın otunu vermek, süýdün sagmak, bu zatlar aýyp bolsa, nenk bolsa, ağır bolsa, Peýgamberjan hiç açanşylar etmerdi musulmanlyga. Eger bir süýjü sözüň bilen zinanany gowurýan diýmeklik aýyp bolýan bolsaydy Peýgamber etmerdi. Ki enelerimiz aýdýa, Peýgamberimiziň däni mehabbeti hemişe ýüzünde gözünde bardy. Daşardan içelik gelse hemişe esselamu aleykum dip salam berip gelerdi. Ve hemişe güler yüzü bilen gelerdi. Ve hatta zinana maşgalasynyň livanına içen suwunna, käsesiniň içen suwunna mübarek doğduk koyan yerine mübarek doğduklaryny koyup kaldıran suwuny içerdi tä şoňa mehabbet etmek üçin, şoň gowuranlygyny kökezmek üçin. Hatta enemiz Hazreti Ümmü Seleme bilen bir safarda enemiz Ümmü Seleme düýän üstüne minjekka bir aýak aşagyny goýmaga bir tekçek gerek boldy. Bir çarpaýy gerek boldy. Peýgamberimiz bir ayagynyň üstüne oturup o bir ayagyny diýdini tikeldik goýdy we enemiz Hazreti Ümmü Selemeň elinden tutup öz mübarek ayaklarynyň üstünde däni ayagyny goýdurdup düýän üstüne çykardy. Özüni paýyp, çarpaýy hesap edip mübarek zenanalaryny maşgalasyny düýän üstüne mindirdi. Uly milletin gözüniň öňünde. Eger däni zenzelillik bolýan bolsa ordy Peýgamberimiz şu işler etmerdi musulman oğullar. Sen zenzelinini öýüň işini hytmata tefsir etme. Zenzelili be manaýy inke zinanasından korkunçuna öz enesi bilen kepleşmän yörene zenzelilli. Zenzelil ol bir adamy ki zinanasından korkunçuna, zinanasynyň däni kän söýüp meselen mehabbet edýärliginiň hatyrasyna öz aýan logollaryny öýe götürenok, öz dogolları bilen gatnaşanok, hemsaýesine baranok. Zinanasy derekli, zinanasyny gowurýan mennip, zinanasynyň korkunçysyna oňa halan aýyrşyň ediber, halan eginmaşyň geýber, weziýetinde, telefonunda halan eksini goýber dip ejazat beren adama zenzelilli. Ayalyndan korkup günah sogaby saýgyryp bilmeýän adama zenzelilli. Zenzelil bir adamy ki zinanasyndan korkup öz atasynyň ýeten aýan logollarynyň malyny bermäni saklap ýöreni zenzelilli. Zenzelil bir adama aýt, öz ogluň uşagynyň arasyna, öz ogul gyýylarynyň arasyna park goýup gedip ýa. Näme dip, şon enesi şeýle söýýär, enesi şonu söýýänsoň o da şonu söýýär. Enes aýdan soň şoňa kän mal berjekden. Ýok musulmanlygyn. Zenzelile hakyky Hudaýyň büýrüginiň öňünde däni gelip Hudaýyň büýrügini taşlap zinanasynyň isligine garşy giden adama zenzelilli. Amma Peýgamber gune ýaşap, Peýgamberiň eden mehabbetini içerisine eden adama, Peýgamberiň gowurýan men seni dip uhibbuka diýen sözüni inni ruziktu hubbaha min mehabbeti men gurzawma yüreğime goýullahyrim diýen mehabbet sözleri aýtmada maňa zenzelillik diýme musulmanlygyn. Hudaý Taala hemmäňizi görjeňiz gowluga aýlandyrsyn. Dini dünýäňize awad eýlesin. Iki dünýä hassaňyza muradyňyza ýetirsin. Edep hormat bilen oturup wagıl nasihatlary ýerleýäňiz. Hudaý Taala sizlerden razy bolsun inşallah. Hudaý Taala merizlere şefaýa acil we gözýärlerine de kuwat bersin. Emniyet we parahatçylygy ýurdumyzdan almany hemişe ýurt awatlyk bolup dursun inşallah. Rahmetli ýagyllar ýagyp ekrançylygymyzyň soň gelsin inşallah. Inna adam başyna bir alham okuýun. 3 kul huvallahu ahad goşup däni ötün göçellemde bahşeder. Okuýberin.